Dinleyip yürü! Salam meni hormatly adamlar. Garaşdygy bagy bitirip yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oba hojuluk toplumyna gözegçilik edýän ornwasarynyň welaýetler häkimläriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň dowamyna yurdumyzyň oba tenagy toplumyna hemem welaýetliň ekrançylyk meýdanlaryna alyp barýan möhümden işleri bilen baglanşykly meselelere garaldy. Hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Akyl welaýatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim häzirki döwürde welaýatda alınıp barýan işleriň ýagdaýy, uruk möhümde görülen taýýarlyk işleriniň derejesi, şeýlegem welaýatyň gowça meýdanlaryna alınıp barýan ýygyk işler barada hatabat berdi. Şol buratyň özüne owagjylyk diýen we gurallarynyň ýönüjükli iş edilmegi bilen baglanşyk meseleler üns merkezine saklanýar. Häkim yer almanyň güýük we bakçakinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek hemde bir önümler bilen bazarlarymyzy bolelin üpşin etmek ugruna ýerine getirilýän toplumlaryň işleri barada degen hatabat berdi. Şeýlekem welaýatda pili öndürmek işleri ýokary guramaçyk derejesinde dowam edýär. Şonuň ýaly welaýatda häkimligiň ähli düzümlerini degişi idare kärhanlarynda sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça ýerine getirilýän hemme taraplaryň işler häzirki zamanyň ötün tejribesine laýyklykda alınıp barýar. O milli maksatnamasyna hemde yurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuşyk taýdan ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda welaýatda medeni durmuş we öňümçük maksatly disgalaryň guruluşlarynyň alınıp barlyşy barada hem hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, welaýatyň ekrançyk meýdanlaryna ýerine getirilýän işleriň agreten kadrara dolu alaýyk gelmeginiň we onu häzirki zaman anymynyň kadranlarynyň işin gulanmagynyň möhüm talap bolup durýanyny ölçekdi. Türkmenistanda 2022-nji ýylyň gally urugyny guramaçyk geçirmek boýunça çäreler hakynda karara laýyklykda uruk möhümine taýýarlyk işleriniň, urukda iş ediljek kombaýnlaryň, kabul ediş bölümleriniň we awtologlaryň möhüme taýýarlygy häzirki zaman talaplaryna dolu alaýyk gelmeliler. Şunu ýetişdirilen gally hasylyny gysga wagtda ýetkizip ýygna almak üçin guramaçylyk hemde kombaýnlar saýlaýjy we awatlaýjy topallar üretmek şol buratyň özüne tapşyrylan hasyl üçin ýönem öndürjiler bilen hasaplaşyklary geçirmek işlerini ýokary derejede taýýarlyk görmek bilen bir gatarda gowça meýdanlaryna alınıp barýan ýygyk işleriniň agreten kadrara dolu alaýyk gelmegini gazanylmalydyr diýip döwlet başlary beledi. Bu babatda häkime bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz yer almanyň güýük we bakça ölümleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek ugruna taýyşly işleriň ýoly goýulmalygyny aýtdy. Şol buratyň özünde welaýatda pili öndürmek boýunça meýilnamanyň üstünlükli ýerine getirilmek üçin ähli zerur tagarlar edilmeliler. Döwlet başlarymyz häzirki döwürde dolanýyş idaralarynyň işine, umumyň häkimligiň ähli düzümlerine sany ulgamy ornaşdyrmagyň döwrüň möhüm talabydygyny belläp, bu işleriň ötün tejribelere laýyklykda alınıp barylmalygyny aýtdy. Şunu täsil tehnologiýalaryň häzirki zamanyň ötün tejribesiniň ulanmagy aýratyn wajypdyr. Welaýatyň ýylatynyň durmuş üçinçiligini hasy gowlandyrmak maksady bilen welaýatda medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş ýaýlarynyň we beýleki urdaş desgalarynyň guruluşlarynyň öz wagtyna tamamlanmagy hemde olarda ýokary hil derejesiniň üpşin edilmegi bilen baglanşyk meseleler ýygyderli gözegçilikde saklanmalydyr. Soňra hormatly prezidentimiz Balkan welaýatynyň häkimi Atakallyýew söz berdi. Häkim häzirki döwürde welaýatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gally urugyny guramaçykly geçirmek boýunça ýaýlandyrylan toplumlaryň taýýarlyk işleri şol buratyň özüne ýetişdirilen gally hasylyny gysga wagtda ýygna almak maksady bilen welaýatda guramaçyk toparnyň döredlenligi barada hatabat berdi.
Şonuň bilen birlikde vilayetin gowçu meýdanlaryna degişli iýdek işleri batı tepkilerde dowam edýär. Şeýlekem vilayetde yer almanyň göýök we bakça ekinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek urny zerur tagallarda edilýär. Şol wagtyň özünde vilayetde pili öndürmek boýunça alınıp barýan işler talaba laýyk dowam edýär. Vilayet häkimliginde we onuň garamagynaky idara kärhanlarda tanul gomy ornaşdyrmak meseleleri talaba laýyk derejede ýerine getirilýär. Şeýlekem häkim ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösürmek maksatnamasyny laýyklykda vilayetde dürli maksatly disgalaryň we binalaryň gurulşy şol wagtyň özünde inženerçilik disgalaryny gurmak, ulal bar bolanlaryny düýre baplaşdyrmak boýunça alınıp barýan giňmeçli işler barada hatabat berdi. Hormat prezidenti mäde hatabat dinläp, vilayetin akin meýdanlaryna alınıp barýan işleriň aýratynda gallar ona görülýän taýýarlygyň ýokary derejesinde üpçün edilmeligine üns çekip, orokda işlediljek obagjok tenkalarynyň kabul ediş bölümleriniň, teredilerin, awtologlaryň taýýarlyk derejesine mühim ähmiýet berilmeligini belledi. Tavşyrylan galla hasyl üçin öňüm öndürjiler bilen hasaplaşyklary geçirmek işine ýokary derejede taýýarlyk görülmeliler. Döwlet başlarymyz vilayetin gowçu meýdanlaryna alınıp barýan iýdek işleriniň depkinlerini hasy güýçlendirmek wajypdygyny belläp, bu işleriň agreten kadra laýyk geçirilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz vilayetin ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň we göýök bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek maksady bilen ýerur bolan äkli agreten çäreleriň ýokary hil derejesine geçirilmeginiň wajypdygyny aýratyn belledi. Hormat prezidentimiz vilayetde pili öndürmek boýunça alınıp barýan işleriň bildirilýän taraplara laýyk gelmeginiň häzirki döwrüň esasy wezipesine üns çekdi. Döwlet başlarymyz vilayet häkimliginde we beýleki ordaş düzümlerde tanul gomy ornaşdyrmak meselelerine mühim ähmiýet berilmeligini belledi. Hemde bu işleriň häzirki zamanyň üsen tejribesine laýyklykda ýoly goýulmalygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz vilayetin dürli kunjaklaryna alınıp barýan gurulşyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak, olarda ýokary hil derejesine üpçün etmek we medeni durmuş hemde öýrümçik maksatly disgalary bellenlen möhletlerde ulanmagy bermek meselelerini iýdigderli üns merkezinde taklamagy taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Daşoğul vilayetiniň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Häkim häzirki döwürde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gallaçky işleriň durmuşynda mühim bolan gallar ona görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim vilayetde gowçu ekişiniň barşy, gowçu meýdanlaryna ýerine ýetirilýän iýdek işler barada hatabat berdi. Şol wagtyň özünde vilayetde yer almanyň göýök we bakça ekinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek urny ýerine ýetirilýän işler barada edildi. Vilayetin etraplaryna pili öndürmek boýunça meýilnamany üstünlikli ýerine ýetirmek urny degişli işler ýokary derejede dowam edýär. Bellençäli vilayet häkimliginde we onuň garamagynaky idara kärhanlarda tanul gomy ornaşdyrmak meseleleri talaba laýyk derejede ýerine ýetirilýär. Şeýlekem häkim o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen toplumlaryň işleriň amala aşyrylýanyny aýtdy. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, vilayetde gallar ona görülýän taýýarlyk işleriniň ýokary derejede guralmalydygyny, şunda ýetişdirilen hasyly gysga wagtda ýygnap almak, galla kombaýnlaryny abatlayan teň toparlar döretmek bilen baglanşykly meseleleri ýüren jogapkärçilikli çemeleşilmeligini belledi. Tavşyrylan hasyl üçin öňüm öndürjiler bilen hasaplaşyklary geçirmäge taýýarlyk görülmeliler. Döwlet başlarymyz ekrançyk meýdanlaryna iýdek işlerini ýerine ýetirýän tenkalaryň we beýleki gurallaryň dol güýjüne ulanmak bilen baglanşyk meselelerin iýdigderli gözegçilikde saklanmalygyny aýtdy we bu wagtda häkime anyk görkezmeler berdi. Şunun bilen baglykda ýüpek gurçuklaryna edilýän işleriň talaba laýyk derejede alınıp barylmagyna, pili öndürmek boýunça meýilnamalaryň üstünlikli ýerine ýetirilmegine hemme taraplaryny taýýa çemeleşilmeliler. Hormat prezidentimiz yer alma, göýök we bakça önümlerini öndürmek urny edilýän tagallalaryň derejesiniň häzirki döwrüň tarabyna laýyk gurulmagy urny hemme taraplaryny işleriň amala aşyrylmalydygyna üns çekdi. Döwlet başlarymyz o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmegi, şunda alınıp barýan gurulşyk işleriniň bellenlen möhletlerde tamamlanmagy bilen baglanşyk meseleleri mühim ähmiýet berilmeligini belledi. Hormat prezidentimiz vilayetin ähli düzümlerine we idara kärhanlarynyň işine tanul gomy ornaşdyrmak, onu häzirki zamanyň üsen tejribesini we kämil tehnologiýalary ulanmak meseleleri häzirki döwrüň mühim talabydyr diýip bellemek bilen bu gurda anyk görkezmeler berdi. Tanul gomy arkaly geçirilýän iş maslahatynyň başlygyna soňra hormat prezidentimiz Liwap vilayetiniň häkimi Amangilliýew söz berdi. Häkim häzirki döwürde vilayetin akin meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, şol sanyna gallar onu taýýarlyk görmek we gowçu meýdanlaryna ýerine ýetirilýän degişli iýdek işler barada hatabat berdi.
Şoruratın özünde vilayetin çäklerini yer almanyň göýük bakça ekinleriniň bereketli hasylyny ýetişdirmek, şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň badarlaryna öňüm bolşugyny üpsin etmek işlerine münasip goşun koşmak uğruna ýerur işler alınıp barlýar. Häkim vilayetde pili öndürmek boýunça kesgitlerin wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek uğruna toplumlaryň işleriň alınıp barlýanyny barada hatabat berdi. Şeýlekem hatabatyň çäklerini kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda vilayetde medeni durmuş hemde ölümçük maksatly deskalaryň we beýleki binalaryň ordaş tüzümleriň gurulşyklary, olarda alınıp barlayan işleriň depkinlerini ýokalandyrmak uğruna edilýän tagallar barada giňişleýin maglumatlar berildi. Şonuň ýaly ähli tüzümleriň işine sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayetde gallar ona görülýän taýýarlyk işleriniň talaby laýyk derejede alınıp barylmalygyny, orokda işlediljek ähli teýenkeleriň kabul ediş bölümleriniň we beýleki tüzümleriň taýýarlygyna möhüm üns berilmeliligini, şol buratyň özünde tapşyrylan galla hasyl üçin hazaplaşyklary geçirmäge degişli derejede taýýarlyk görülmeligini belledi we bu babatda häkimi birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyzy vilayetin gowçu meýdanlarynyň ýygyk işlerine ulanýan teýenkeleriň we beýleki owagyjyk gurallaryň dol güýjüne iş edilmelidigini belledi. Vilayetde pili öndürmek boýunça belirlenen meýilnamanyň üstünlikli ýerine ýetirilmegi bilen baglanşykly meseleler ýygyderli gözükçülükde saklanmalydyr. Vilayet häkimliginde we onuň garamagyna idaralarda sany ulgamy ornaşdyrmak işleriniň talaby laýyk gurulmagy häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ilatynyň adyk we göýgönler bilen dol üpsin edilmegi häzirki döwrüň möhüm talabydygyny öňe çekip, burada degişli işleriň ýerine ýetirilmeligini tapşyrdy. Döwlet başlarymyz vilayetiň dürli künjeklerine gurulşyga alınıp barlayan medeni durmuş hemde ölümçük maksatly deskalarda alınıp barlayan işleriň depkinlerini ýokalandyrmak babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Mar vilayetiniň häkimi Anne Berdiýewa söz berdi. Häkim häzirki döwürde alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, aýratynda vilayetde gallar ona görülýän taýýarlyk işleri, ýetişdirilen galla hasylyny gysga wagtda we ýetkisi ýygnap almak uğruna işlenip taýýarlanan maksatnama barada hatabat berdi. Şeýlekem vilayetiň gowçu meýdanlaryna alınıp barlayan ýygyk işleriniň agratem kadra laýyklykda we belirlenen möhletlerde geçirilmegi uğruna ähli taraplaryň işler amala aşylýar. Vilayetde pili öndürmek boýunça belirlenen meýilnamany üstünlikli ýerine ýetirmek uğruna degişli işler alınıp barlýar. Häkim hatabatyň başyna vilayetde yer almanyň göýük bakça ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek, şeýlelikde içerki badarlarda öňüm bolşugyny hasy üpsin etmek işlerine münasip goşun koşmak uğruna alınıp barlayan işler barada hem hatabat berdi. Şonuň ýaly o milli maksatnamasyndan şeýlekem ýurdumyzy 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri berja etmek uğruna toplumlaryň işleriň alınıp barlyanyny gaýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, kabul edilen çözgüde laýyklykda orokda iş ediljek kombaýnlaryň, kabul ediş bölümleriniň, teredleriň we awtologlaryň taýýarlyk derejesine möhüm ähmiýet berilmeligini, orok mövsümini gysga wagtda we ýokary hille geçirmek uğruna ähli zerur tagallarlaryň edilmelidigini tapşyrdy. Şonda tapşyrylan hasyl üçin hazaplaşyklary geçirmäge zerur taýýarlyk işleri alınıp barylmalylar. Döwlet başlarymyzy vilayetiň gowçu meýdanlaryna alınıp barlayan ýygyk işleriniň ýokary agratem kadrara laýyk gelmelidigini, ýygyk işlerine teýenkeleriň we beýleki owagyjyk gurallarynyň dol güýjüne iş edilmelidigini belledi. Hormat prezidentimiz yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek hemde bir öýrenimler bilen ilaty bolerin üpsin etmegiň möhüm talapdygyny belläp, burada alınıp barlayan işleriň hemişe gözükçülükde saklanmalygyny aýtdy. Vilayetde pili taýýarlamak barada meýilnamanyň dol ýerine ýetirilmegi uğruna zerur tagallar edilmeliler. Döwlet başlarymyz o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň wajypdygyny çekip, bu babatda häkimi anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urad Gelliýewa söz berdi. Vice-premier döwlet tarapyndan edilýän golluglaryň netijesinde ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna möhümlerin owagyjyk işleriniň ýokary derejede alınıp barlýanyny, bugdaýlara ýygyk etmek işleriniň tamamlaýjy tapgyra gadam goýanlygy we orok möhümine taýýarlyk işleriniň baty depkinlerde alınıp barlýanyny barada hatabat berdi. Şeýlekem hatabatyň barşyna döwlet başlarymyzyň ulul beren tapşyryklaryna laýyklykda Daşoğuz vilayetiniň suwupçynçylygyny nazara alyp, vilayetde gowçu ekişini gysga möhletleri dogry tamamlamak uğruna zerur tagallarlaryň edilýäni barada edildi. Şeýlekem ýurdumyzda adyk öpünçiligini pogtlandyrmak maksady bilen ekrançyk meýdanlaryna yer alma, göýük we bakça ekinlerine ýygyk işleri agratem kadra laýyk derejede alınıp barlýar.
Vice-premier pili öndürmek mümkünmini guramaçykly geçirmek boýunça alınıp bolýan işleriň netijesinde şu güne çenli ýurdumyz boýunça jemi 576 tonadan urak piläniň tapşyrylanyny we bu gurda belirlenen beýilnamanyň 25,7 göterim ýerine getirilenini habar berdi. Ýazyrky döwürde Akal, Lewap we Mar vilayetlerine pili tapşyrmak işleri dowam edýär. Balkyn we Daşoğul vilayetlerine ýüpek gurçuklaryna ýygyk işleri alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzda uruk mövsümine işledijek kombaynlaryň, gally howrus bölümleriniň, tiredleriň we ýük kaptyraglarynyň mövsümi taýýarlygynyň wajyp meseledigini bellädi. Şol wagtyň özünde gowçu meýdanlaryna alınıp bolýan ýygyk işleri ýokary agrarten kadrana dol alaýyk gelmeliler, hemde teňkeler we gurallar dol güýjünde iş edilmeliler. Döwlet başlarymyza ýurdumyzda yer almanyň, göýük we bakça ekinleriniň bolçulugyny öpçün etmek meselelerine aýratyn ähmiýet berilmeligini bellädi. We bu abatda ýöňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmekde vice-premier birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Şol wagtyň özünde pili öndürmek boýunça belirlenen meýilnamanyň ýerine getirilmegine toplumlaryň ýetasy çemeleşilmelidir. Soňra sanly omarkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşylar hormat prezidentimizi milli tenamamyzda mühim orny eýleýän şanly tene bolan ýurdumyzyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdanyň güni bilen tüýsürekden gutladylar. Hemde hormat prezidentimize bir can saglyk, uzak ömür arzu etdiler. Hormat prezidentimize gutluglar üçin minnetdarlyk bildirip, uly üstünlikleri nazarlayan halkyň arkadagy zamanaty ýylyna belirlenen meýilnamalaryň, maksatnamalaryň üstünlikli ýerine getirilmek ugruna zerur tagallalaryň edilmelidigine üns çekdi. Şol wagtyň özünde ähli düzümleriň işlerine öýenimçiligi, sanyl gomyň ornaşdyrmagy bilen baglanyşyk meselelere mühim ähmiýet berilmelidir. Hormat prezidentimiz sanyl omarkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir can saglyk, maşgala awadançylygyny, halkymyzyň bagtyarlygynyň, bir karar watanymyzyň gülläp etmeginiň beýikligine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Şogun Türkmenistanyň Milli Gençliň Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedow bilen Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasynda bolan telefon arkaly söhbetleşigiň barşynda ýakynda Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumunyň hemem dinallyk dialogunyň möhüm netijeleri barada gurgun edildi. Özbek lideri hormatly arkadaşymyzy bu forumyň üstünlükli geçirmegi bilen gutlap, eňi ýokary we beýleki derejelerdäki ýigderli özara gatnaşyklaryň birek-bire anaşmagyň we hormat goýmagyň aýdyn görkezülerdigini belledi. Bulyň hemmeti döwletara gatnaşyklaryň okulny ösdürmek üçin kuwatly eterge berge. Halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedow gutluglar üçin prezident Şawkat Mirziýoýewe minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Özbekistan Respublikasy bilen iki taraply dogunlyk gatnaşyklary ýokary baha berýändigini, hemem köp umumlygy bolan ýakyn goňşusy hemem ygtybarly hyzmatdaşy bilen köp taraply gatnaşyklaryň ösdürmegine uly ähmiýet berýändigini ýetdi. Özbekistanyň prezidenti hormatly arkadaşymyz Gurban Berdimuhammedowyň sewet parlamentary hyzmatdaşlyk ulgamyna ählimumy parahatçylyk we howpsuzlyk öpçün etmäge gönükdirilen teklipleriniň we başlanýyşlaryň wajypdygyny belledi. Söhbetdeşler sowda, ykdysady, insanperwer medeni ulgamlarda parlamentary gatnaşyklaryna türkmen özbek hyzmatdaşlarynyň mundan beýlegim puhtalandyrmagyny gyzyklanma bildirýänliklerini tasdiklap, köp asyrlyk dostlugy we hoşnýetli goňşuçylyga esaslanýan hyzmatdaşlygyň iki dogunlyk halkyň bäkidine mundan beýlegim üstünlikli ösdüriljekdigini we puhtalandyryljakdygyny berk anan bildirdiler. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyryna Türkmenistanyň Milli Gençliň Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedow hem Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew Özbekistan we Türkmenistanyň halklaryna parahatçylyk, rowaçlyk, awadançylyk we ähli atly başlanýyşlaryna uly üstünlikleri arzu etdiler. Şogun Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Emiradow bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň Daşary işleri we halkara hyzmatdaşlyk ministrliginiň döwlet ministri Ahmet Ali Al-Sayyň arasynda gün video aragatnaşyk arkaly dowuşuk geçirildi. Duşuň başynda Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň aradan çykandygy sebäpli çuňur gynanç beýan edildi. Gepleşikleriň dowamında iki ýurduň ýokary ýol başlarynyň arasynda önämli gatnaşyklaryň ýokary derejesine utaldy. Döwlet ara gatnaşyklaryň mundan beýlekde ösdürilmegine ýokary derejeli ara gatnaşyklaryň möhüm ähmiýeti eýdigi aýratyn bellenildi. Taraplar halkara guramalarının ilkinci nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerinde köp uğurly özara gatnaşyklary ara alyp maslahatlaşdylar. Hemde paragat öýjülükli başlanýyşlary durmuşa geçirmekde hyzmatdaşlygy dowam etdirmegiň taýýardygyny tasdikladylar. Şunun bilen baglykda taraplar Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň hyzmatdaşlyk boýunça Birleşik Komitetiniň nowatdaky mejlisine taýýarlyk bilen baglanyşykly meseleleri garadylar.
Merkezi Asiya Döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forumy Merkezi Asiya Döwletleriniň we Russiýanyň dinanlarynyň jemgyýetçilik syýasy we durmuş ykdysady ötüşde dinanlaryň orny atly dialogy halkara jemgyýetçiligine uly seslenme döretdi. Bu forumyň ähmeti barada halk maslahatynyň başlanjy boýunça ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine jemgyýetçilik guramalaryny geçirilýän çärelerde giňişlerini görňedilýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň Käýerdeşler Arkalaşyklarynyň Milli Merkeziniň bilelikde guramagyna dawraly maslahat Türkmenistan parahatçylygyň dost sogunyň we ösüşiň ýurdu diýip atlanyrly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedowyň başlamajy boýunça paýtagtymyzda geçirilen Merkezi Asiya Döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forumy dünýä jemgyýetçiligine uly gyzyklanma döretdi. Türkmenistan oňyn betaraplyk, parahatçylyk söýjülik, hoşniýetli goňşuçylyk we özara bähwitli hyzmatdaşlyk ýörelgilerini esaslanýan daşar syýasy ugry ýygydarly durmuşa geçirmek bilen parlamentary derejede göni gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Munyň özi döwletleň we halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklary umumy awadançylygyň bähwitlerine laýyk gelýän netijeli sebit we halkara hyzmatdaşlygy pogtalanyrmagy möhüm şerti bolup durýar. Häzirki döwürde aýratyn hem häzirki şertlerde kanun çykarjylygyň halkara işi, parlament diplomatiýasy öwrenmekdir. Bu iş halkara ýagdaýyny sagdynlaşdyrmagy, netijeli täsir etmäge, döwletara gatnaşyklarda anaşmagy dikeltmek üçin şertler döretmäge, halkyň özara düşünşmegine ýardam etmäge, durly milletdäki we syýasy garaýşdaky adamlaryň arasynda deň hukukly özara hormat goýmak ýagdaýyndaky gatnaşyklary ýola goýmagy, sivilizasiýanyň arasyndaky gatnaşyklaryň köprülerini gurmagy gönükdirlendir we hatda şoňa borçlular. Paýtagtymyzda Merkezi Asiya Döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň jemgyýetçilik syýasy we durmuş ykdysady ösüşde zenanyň ornatly dialogynyň parlamentary forumynyň ýysyra geçirilmegi köp taraply duşuga aýratyn ähmiýet berdi. Olam Merkezi Asiya Russiýa ornuşyny ilkinji gezek geçirildi. Parlamentarlaryň hem Merkezi Asiya döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň duşuklary, sebitleýin gatnaşyklary we biri ynamy dostlukly gatnaşyklary we raýdaşlygy pogtalanyrmagy gönükdirilen şeýle ornuşyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek, gender deňligini öňe ilerletmek, hem zenanyň hukuklaryny we mümkinçiliklerini giňeltmek babatda hökümetlere kömek bermek üçin uly mümkinçilik açýar. Zenanyň dialogynyň resmi däl-maslahatlaşmagynyň görnüş hökmüne eýem öz netijelegini görkezdi. Merkezi Asiya döwletleriniň we Russiýanyň zenanlarynyň dialogy görnüşindeki bu duşşuk dünýäniň gyzyklanma bildirýän döwletleri hem awraýly guramalary, ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütleşdirilen edareleri we düzümleri bilen oňyn gatnaşyklary işçiň ösdürýän hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygynda betarap Türkmenistanyň halkara awraýynyň barha artýanynyň nowatdaky aýdyň sowtnamasy. Forumlaryň Aşgabatda geçirilmegi biziň ýurdumyzda hem türkmen halkyna hormatyň nyşany. Döwletliň dostlugyny we özara düşünşmegini pogtalanyrmagy syýasatda, ykdysadyatda, medeni we insanperwer ulgamlarda asnaşykly hem özara bähwitli hyzmatdaşlygyň netijeli görnüşlerini ýola goýmagy Türkmenistanyň sallamly goşundynyň ikrarnamasydyr. Gahrman arkadagymyzyň ömrümiň manysy atly täze kitap bilen tanışdyrylyş dabaralaram ýokary ruh bolentlige betlenýär. Mehriban arkadagymyz bu kitapda türkmeniň beýikligi barada, beýik gazaranlar barada, şu güni we geljegi barada gurrun etýär. Hormatly arkadagymyz, pederlerimiziň gadymyetden gelýän asly ruhy gymmatlyklaryna sarpa goýmak bilen biziň ullarymyzda çende ýetip gelen çeşmeleri we maglumatlar jykma-jyk öwrenip, olary täze eserini jemläpdir we ulgamlaşdyrypdyr. Ýurdumyzyň saglyk goraýşy we derman tenaty ministrliginiň guramagyna täze kitap bilen tanışdyrylyş çäreleri işen häsiýeti betlenýär. Bu eser garaşsyz, beýtarap Türkmenistanyň ýeten belen sepgitleri, döwletimiziň taryhyndaky ähmiýetli wakalary hemde ömrüni watanymyza we mehriban halkymyza gulluk etmäge bagyş eden hormatly arkadagymyzyň durmuş ýolunyň esasy tapgyrlary barada maglumatlary öňüne jemleýär. Gahrman arkadagymyzyň zihinden dören bu kitapda esasy ahlak kadalarynyň we ýörelgileriniň beýan edilýänligi belärliklidir. Olun häzirki döwürde de möhüm bolmagy pederlerimiziň däpleriniň we ahlak kadalarynyň dowam bolýanlygynyň suwtnamasydyr. Eserde halk dörüjüliginiň, geçmişin görnükli şahsiýetleriniň we filosoflarynyň pähimli sözleriniň ulanmagy hemde edebi taýdan usatlyk bilen beýan edilmegi, 100 ýyllyklaryň dowamyna dünýäniň halklary bilen dostluk köprüsini gurup gelýän türkmen halkynyň baý ruhy dünýäsini düşünmäge gollanma bolup, hyzmat etjek bu kitabyň gymmatlygyny we ähmiýetini has artdyrýar. Mehriban arkadagymyz bu kitapda dünýäwi döwletimiz
döwleminde milli ýol ýörelgämini gaýtadan dikeltýänigmiz, berkitýänigmiz, aýaguly saklaýanygmiz, ruhy gymmatlyklarymyzyň sarpatynyň bilentligi barada garaýşlar beýan etýär. Depdi surlarymyz ýol ýörelgämiz hakynda söhbetçilen bu kitabyny gahrman arkadagymyz öz halkynyň ynanjyny, arzu üsleglerini ähli zatdan bilenti tutýan insan hökmünde, öz halkynyň guran döwletine başdan bolan adam hökmünde ýazypdyr. Biziň halkymyzyň uzak taryhynyň dowamyna hakyky adam, hakyň süýen insany bolmagyň kemil ýolun döretip gelipdir. Gahrman arkadagymyzyň görnükli taryhy filosofiki eseri berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkymyz üçin bilent maksatlary ýetmeň ýoluny ruhy dayanç we şamsyra bolup hyzmat eder. Bu kitap ýurdumyzyň ötüşiniň täze tapgaryna, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadagly serdarymyzyň başdanlygyna, geljek 30 ýyl üçin kefitlenen bilent maksatlary ýetmekde halkymyza ruhy gollaw berer. Balqan vilayetindäki Uzyňada meýdançasyndäki 77-nji baha beriş goýusundan bir gece günnide 91.000 kub metr tebi gaz we 70 tonna neft kondensaty alyndy. Öz boşly üstünlüğün gadanylmagyna gahrman arkadamyzyň şu ýylyň ýanwar aýyna bu goýa baryp türkmen neftçileriniň işleri bilen tanışmagy uly ýardam etdi. Bel Moşali gahrman arkadagymyň 2022-nji ýylyň ýanwar aýyna Balkan welaýatyna bolan iş taparyň şäherlerine Uzyňada käňine buraglanýan 77-nji baha beriş goýusy, bu işleriniň alınıp barlyşy, onda ulanýan täze tehnologiýalar bilen tanışmagy, Türkmen neft döwlet konserniň hünärmenleri bilen duşmagy, türkmen neftçilerine güýç kuwat berdi. Goýunyň 6692, 6695, 6696, 6702, 6703, 6706 metr çuňluk aralyklaryna değişdi işler geçirilip goýu özleşdirilenne. Goýunyň baş takasyna 280 basyş bilen bir gece günnide 91.000 kub metr tebi gaz we 70 tonna neft kondensat önüm alındy. Gazanlylan öz bolşy üstünlük hormaty prezidentimiň neftçileriň öňüne goýan berent gözýepeleriniň ýerine ýetiriljekdigine ynamy artdyrýar. Uzyňada neft gaz käni Balkan welaýatynyň Esenguly tarabynyň şäherine degişli bolup, ol Balkan hawa şäherinden günorta gün matarda 76 km aradaşlykda Hazar deňiziniň ýalpaklygy bilen ara çäkleşýär. Türkmen neftçileri Türkmenistanyň neft gaz puwdugyny ösdürmek 2030-njy ýyla çelli döwür üçin kabul edilen milli maksatnamasyna laýyklykda öňde goýulan wezipelери üstünlikli amal aşyrýarlar. Hormaty prezidentimiň döwrewap işlemek goýunça kesitlen talaplaryndan uğralyp neftçiler sanly ulgam bilen bir hatarda ölümçlige has oňoýly innowasion enjamlary, tehnikalar we tehnologiýalary ornaşdyrmagyň depkinini gün-günden güýçlendirýärler. İşlemäge ýokary netijelere gadanmaga döredilen mümkinçilikler üçin türkmen neftçileri hormaty prezidentimize alkyş aýdýarlar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdanyny gününe bagyşlanan dürli çäreler ýurdumyzyň sebetlerine gurulyp ulanmaga berilen durmuş meden maksatly binalaryň açyş däwreleri bilen utgaşýar. Şanly Sinanyň öňsýretine Lewap welaýatynyň Köýtünäg etrawyna Türkmenistanyň Türkmenbaşy Paýdarlar Täjirçilik bankynyň Lewap welaýatynyň Magdalny şäher şahymçasynyň idara jaýynyň täze binasy açylyp ulanmaga berildi. Türkmenbaşy Paýdarlar Täjirçilik bankynyň Magdalny şäher şahymçasynyň idara jaýynyň täze binasynyň açylyş däwretinde medeniýet sunugat işgärleriniň joşuly çykyşlaryna giň orun berildi. Lewabyň Seyitnazar Seydadynyň döwlet saly drama teatriniň artistleriniň taýýarlan edeb saly kompozisiýasy, tans toparlarynyň milli tanslary, belent keňlerde aýdylan aýdymlar däwranyň täsirligini hasam artdyrdy. Däwrede çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe arkadagy serdarymyz hormatly prezident parasatly başdanlygyny, döwlet siýasatymyzda bank ulgamyny ösdürmek we döwrewaplaşdyrmak, bank işine ýokary tehnologiýalary, sany ulgamyň mümkinçiliklerini ornaşdyrmak, nagyt we nagyt däl hasaplaşyklary geçirmekde bank hyzmatlaryny kämilleşdirmek maksady bilen ýurdumyzda giň gowrumly işleň amal aşyrylýanyny aýratyn tap geçdiler. Däwreli günne bankyň idara jaýynyň täze binasynyň gurulşyny tapawutlanan gurulşykçylary hormatly prezidentimiň adyna sowgatlary gowşurly. Soňra däwre gatnaşlary Türkmen Paýdarlar Täjirçilik bankynyň Magdalny şäher şahymçasynda bank işgärleriniň zähmet çekmek üçin döredilen şertleri bilen ýakyny tanışmagy giň mümkinçilik tapdylar. Açylyp ulanmaga berilen Paýdarlar Täjirçilik bankynyň şahymçasyna qarz pul bölümi, hasaplaşyk bölümi, kassa amallary bölümi, hojalyk bölümleri hereket edip bildirilýän talaplara laýyklykda işler ýoly goýulan. Açyş däwretine gatnaşlary berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwründe işlemek, döretmek, zähmet çekmek, bagtyar durmuşyň höýürini görüp ýaşamak üçin döredilýän giň mümkinçilikler üçin arkadagy serdarymyza egtilmez alkyşlaryny beýan etdiler.
Hormatly prezidentimizin yurdumuzda telekeçilik gollamakı ösürmek boýunça ediýän tägillärleri netijesinde türkmen telekeçileriniň öndürýän ölümleriniň hili ýokurlanyrylyp, olaň görnüşleri artdyrylýar. Şeýle önümçülükliň berem Altyn Ýunus hususy kärhanasydyr. Hususy kärhananyň Ahal welaýatynyň Akbuday etrawyna ýerleşýän Süýjü Köke kärhanasyna önümçülüň germi barha giňeýär. Bu ýerde işgärleriň 150 golaýynyň zähmet çekip, olaryň köp böleginiň ýaşlardygy aýratyn bellenmäge münasipdir. İşler arasaçylyk kadalarynyň talaplaryna laýykda ýoly goýulyp, awtomatlaşdyrylan usulda alınıp barylýar. Döwrap enzamlar bilen enzamlaşdyrylan kärhanada işler gijiň düýüniň dowamında alınıp barylyp, köke süýjü önümleriniň köp muktary öndürilýär. Bu ýerde ýokary gyzgynlyk derejesinde derejeli çyýmalar garylýar we önümleri öndürmek üçin gerekli hamir alınýar. Soňra olary ýürüýte garjy enzamlarda garylyp, önümçilik ulgan boýunça goý berilýär. Taýýar önümler gaplaýjy maşinlar arkaly owadan gaplara gaplanýar. Olar sowadyjy ammarlarda saklanýar we diýarymyzyň ähli ýerlerindäki suwdan kotlaryna paýlanýar. Kärhanada öndürilen süýjü önümleri döwrap atlar bilen atlandyrylyp, owadan bedegi bilen özüne çekýär. Altyn Ýunus suwdy kärhanasynyň önümleri paýtagtymyzdaky we welaýatlardaky suwdan kotlarynda aljylary hödürlenýär. Şeýlegem Russiýa Federatsiýasy, Gazagystan, Hytaý Halk Respublikasy, Owganistan, Gyrgyz Respublikasy ýaly goňşy döwletlere eksport edilýär. Altyn Ýunus suwdy kärhanasynyň çäklerine ýakyn wagtda 3-nji bölümiň gurulşygyna başlamak we täze önümleri öndürip iş orunlaryny hasda köpeltmek meýilleşdirilýär. Arka dagly serdarymyzyň hormatly prezidentimiziň taýyk tagalalaryny netijesinde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik gollamak, milli önüm öndürjüler üçin ähli derur şertler döretmek boýunça netijeli işler durmuşa geçirilýär. Şeýle işlerden göňüller galkynan telekeçiler mundan beýle hem öz öndüren önümleriniň hilini ýygyderli ýokurlandyrmak, görnüşlerini artdyrmak arkaly milli iqtisadetimiziň bedew wagt ötüşlerine münasip goşun goşşokdyklaryny andyrýarlar. Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 16-njy maýda saat 20-den 17-nji maýda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Howama Mutlugynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan welaýatyna ötkäp durýan bulutly hawa bolup, azkym ýağşary ýerlerim çakma mümkin. Nemanat günatardan telesekundda 10-15 metr kä ýerlerine 20 metr çenli ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 17-20 gradus gündüzüne 23-28 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyna ötkäp durýan bulutly hawa bolup, nemanat günatardan telesekundda 10-15 metr kä ýerlerine 18 metr çenli ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 18-23 gradus gündüzüne 27-30 gradus maýly bolar. Bar welaýatyna ötkäp durýan bulutly hawa bolup, deňňady güne ordan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 17-20 gradus maýl, gündüzüne 30-35 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna ötkäp durýan bulutly hawa bolup, deňňady güne ordan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 17-20 gradus gündüzüne 31-36 gradus maýly bolar. Daş welaýatyna ötkäp durýan bulutly hawa bolup, azkym ýağşary ýerlerim çakma mümkin. Deňňady günatardan telesekundda 10-15 metr ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 17-20 gradus gündüzüne 23-28 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulutly hawa bolup, deňňady günatardan telesekundda 11-14 metr, wagtal olan 6 metr çenli ýetýän şemal öser. Hawa gejesine 19-21 gradus gündüzüne 28-30 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlara ýaz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň öýtgäp durýanyny nazar alyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň hadadan 7 götürüm artmagy we howanyň akymynyň öýtgemi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär.
hopsuz olan 2 metr araçağı berja etmek, elleri arasa saklamak derurdur. Mehriban ileşler, bolary berk berja etseňiz ýylyň islenip paslandy, öz saglygyňyz gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şoň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwründe ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler wetlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.